Bu gün garry öýümize geldim. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Ýok, obşi salam aleyküm diýýär. Sen bir aleyküm esselam diýjek adam. Ýoksa bärde şaýat etmeli, ýeriň aldyrýar-da. Hemme salam diýdigi-de, dädemiň. Ine. Gelip dur ataň öýüne, entek olar dirikä. Bu durmuşda bagtlylaryň birikäň diýýär Gülşirin. Hanowa. Janyň sag bolsun. Aramyzda başyň dik bolsun. Gowy ýüzüň dolupdyr, semräpsiň. Ine. Meň dädem hiç durmuşda nerçi edýän adam däldi. Hiç ömründe nerçi etmeşdi adam. Ýöne oňa diýip biz nerçi edip ýaşadyk. Ömri uzak bolsun. Öyle. Duzlatdyk. Indem ýene-de ýolagçy ertir irden Aşgabatda gelin alyjym bar. Ýör däde bir ugratsaň ýörejek. Bir ak pata ber. Agtyk. Peçka götürmeli. Peçka neme Essalawmaleýkum Arman. Indi bolsa magazine geldim-de. Bergis. Irdenden agşam atýan hyzmatyňyza janyňyz sag bolsun. Bizden daşlaşma bize de sizden ýakyn ýok. Bulam üýtgeşikler. Söwda. Dostlar ine görşüňiz ýaly men türkmen legendalar ýumoryň legendalary bilen otyryn Hoja kaka Aşyr kaka janyňyz sag başyňyz dik bolsun agam siziň ýanyňyzda oturmak ullakan bagt Hormatyňa sag bol Taňry ýalkasyn. Spasiba Sag bol. Sag bol. Hoja kaka kiçikäň saçyň bardymy? Kiçikäm? Hawa. Saçymmy? Bilemok men kiçikäm ýadyma şuny. Ortarykda kan. Oglanlar gep edip ýör goja kaka doglanda kelle bolupdyr. Degişmedir ol. Men akylymdan biraz saçym düşdi. Sen şu wagt saçyň bar-a. Maňa seň akylyň ýok. Edajan bilen halypa dagy bilen ilkinji sýomkamyz. Janyňyz sag bolsun. Nesip bolsa ýakynda ýetip gelýär. Tapan men agam muny men görüp alaýdyňlaý muny. Alman sen näme ýerden tapan ýaly zadyňy alyp ýörmelimi sen? Indi men meňki däl indi men tapdym. Seňki däl tapaňda näme ol biriniňkidir belki Aşyr dädäňkidir. Ýok ol Aşyr däde Aşyr dädäňki bolsa Aşyr däde gaçyrmaz da muny. Onýa sagady gaçyrmaýar Aşyr däde. Kim keýpine gaçyrýar o şeýdip. Ol adam zadyny gaçyrjak adam däl ho hoja aga. Haýran galam. Men onda-da bar Aşyr dädeden soraýyn. Ýöne gören zadymy tapdym diýip alyp ýörmeli. Hany sorasaň alyp bilýän ondan soraňsoň alýan-da. Aý kömek etjek borun-da. Men Jeýhun Meredow Adam bagtyny gizlemelimi? Adam bagtyny gizlemelimi? Gözlerden. Gözlerden. Aý onda gizlemeli gözlerden bolsa. Adam bagtyny gizlemeli görkezip durmaly bagtyny. Ýok, internete goýmasa bolýar. Göz degýärlaý, düşýäňmi? Şonuň üçin internete goýmadygyňça gowy-da, bilýäň. Dost bar, duşman bar, düşünýäňmi? Özüň bil, özüň bagtlylygyňy bil. Golaýlaň bilsin, ýöne ýaýynlamak hökman däl. Ýok. Men-ä gizlemezdim. Bagtyňy hiç kimdenem gizlemeli däl. Bagtly adam bagtyny gizlejek diýseňem gizläp bolanok-a. Ol hökman gözüňden okap bolýar. Elbetde gizlemeli ýerem bar, ýöne şol hakykatdanam düşünip bir şol adam gowy göz bilen garaýan bolsa gizlemeli dälmikä diýýän. Ýok. Gizlän diýseňem gizläp bolmaýar. Sebäbi adamyň bagtlylygy gözlerinde görünýär. Ýok. Adam näçe bagtly boldugyça adamlara görünmeli, görelde bolmaly. Bagtly bolup bolýanyny dokazat etmeli. Aý meň pikirimçe. Bagtlylygyňy gizlemeli, açmaly diýen zat ýok. Bagtly bolsaň özüň üçin bagtly bolýaň. Şonuň üçin Selbem diňe öz maşgalasy bilen bagtly bolsun. Bagtly bolsaň gizläp bolmaýara. Gizlemeseň bu döwürde eliňden gitýär. Bagty gizläp bolmaýar normal. Bagty gizlemeli. Sebäp? Köp zat köp zat meselem bagt diýdi, ine ol eýleki pul diýdi, zat diýdi, tişinany söýýär-de. Şo tişinany söýýän zatlary birazjyk bukup gezmeli. Köp adam hökman däl ile publikowat edip öýüňde durşup görmek. Gözüň öňünde kän-ä olar ýaly owadan ýaşan syran bolup görýänler. Eý bagt diýilýän zat gizläp bolýan däl bolaýmasa. Men pikirimçe bilmedim ýöne. Ýene bir aýratyn bir sowgat bar. Sebäp? Nu näme iň gowy sowgatlaryň birem nätdinarlyk üçinem. Aý Şästýe lýubit tişinu diýýär şoň üçin. Ýene bir ramlyk diýilýänimi ýa? Şo bagtyňy aýamalymyka diýen.